Allah'ın aldında amallar soğup jagынан 7 türge bölünет. Birinci amal günö işler. Kimde-kim günö kılsa bir günösüne bir jaman işine bir günö bolup yazılınat. Çoň günö bolsa çoň günün günösü, çoň amaldın günösü, kiçine amal bolsa kiçine amaldın günösü bolup yazıla beret. Al endi ekinçi tür amal jagşylyk işe niyet kılуу. Kimde-kim bir jagşylykka niyet kılsa Allah Taalaga bir sowap yazat. Jagşylykta niyet ile kılganynızda bir sowap. Amaldın üçüncü türü bol oşo jagşylykty işe aşyrуу. Niyet kılgan jagşylykty adam işe aşyrganda Allah Taala aga 10 есе jagşylyk kıldığın 10 есе köp kılıp sowap beret. Amaldın dördüncü türü 700 есе sowabı köpeýe turgan amal, bul Allah yolunda kılıngan amal. Kimde-kim jagşylyk işti Allah'tın yolunda kılgan bolsa, buna buga 700 есе sowabı köpeýet. Allah'ın yolunda kılatgan bir somumuz 700 есе köpeýet. Oşonda Allah'ın yolunda bir yolu subhanallah degen 700 есе sowap köp bolup yazılat. Amaldın 5-nji türü esepsiz sowap berile turan amallar. Bul sabırlуулuk menen orozogo. Kimde-kim Allah üçin orozo tutsa, anın sowabını Allah Taala men gana berem deydi. Anın sowabını esebini hiç kim bilbeyt. Ekinçisi sabırlуулuk menen daim bir amaldy kılıp jürүү. Je Allah Taala birikem düýnede bir synaw berip koýgan, oşoga sabır kılıp yaşaşyňyz. Misal közü körler var. Uşol közümün körlüğünde men Allah'ın tadyrına razı bolup sabır kılam, kıyamat günü Allah Taala muny synygan beret deydi. Uşunday işlerge sabır kılooda öte çeksiz sowap berilet. Kıyamatda Allah Taala esepsiz adamlarga synyk sowap beret. Emi amaldın 6-njy türü beýişke wajyp kıluşy amal, 7-nji türü tozokka wajyp kıluşy amal. Tozokka wajyp kıluşy amal bol şirk. Kimde-kim şirk keltirip Hudaýga bir nerseni teňep şerik goşup bolsa, al tozok bolary anyk wajyp bolup galat tozok boluşy. Al emi beýişke wajyp kıluşy amal bul iman menen ötü. La ilahe illallah kelimeni aýtyp kimde-kim ölen alında ahyly söz goşul bolup iman menen ketse, al sözsüz beýişke kirýüsi wajyp bolat. Sözsüz beýişke kiret. Allah Taala oşo ömrüňizin aýagyny jakşy kılsyn. Kur'an-ı Kerimde o imandalar çynygy Hudaýdan korkupda, Allah Taala'dan korkup takwa bolgula, jana musulman abaldagyny belgilediydi. Beýnamaz bolup ötüp ölüp ketip eň çoň hataçylyk ömrüňizde namazga bekem bolup, namazkon bolup, Allah'a baş eýgen abalda imanymyz menen, kelime menen düýneden ötüp, bul adamdy beýişke alyp girýüçi, beýişke kirýüsi wajyp bolýuşy eň çoň amal bolat.